Beýik pir geçipdir. Pir, ýagny mürşid, Rabbani, adamlary Allaň yşkyna geçirýän. Oňa Hazreti Ymam Abdülwehhab Şi'rani diýýärler. Misrde geçipdir. Eý jemagatlar! Indi taryhda aýdylyşyna öz zamanynyň ýek öwlüýasynyň birimişdik. Şoň taryhynda bar. Şoň taryhynda bar, şoň ýaşaýşynda bar. Şoň özi aýtýar. Bir wagt diýýär, obamyzda haram lokma köpeldi, näme iýjegimi bilmän, düze çykyp gum iýerdim, soňram dişimiň arasyndan et aýyrardym diýýär. Beýle bir teberrik Allaň dosty bolan adam. On jilt, on jilt, on jilt kitaplary sanaýa, Sure-i Fatihe alham ýaly ýat bilýän diýe. Her kim ymtahan etjek bolsa gelsin diýe öz zamanynda. Şo beýik alym adam näme diýe? Şo beýik Allaň dosty näme diýe? Şo teberrik hudaýy adam näme diýe? Ra'aýtu şahsan minel mujawirin ýakra'u hatmatan kulle ýewmin. Bir mujewirleň birini gördüm, mujew bizde mujewir diýýäs. Mujawir diýdigi mydam mesjide baryp duran, ýa birniçe mujewirler bolmaýarmy zyýaratgahlarda bolýar. Indi bi mujawir diýdigi arap dilinde mydam hüjrede, mydam mesjitde, mydam gatnap dur, gowy ýerleri gatnap duran adam. Gördüm diýýär, mydam Kurany Kerimi okaýar diýýär, Allaň kelamyny. We huwe ma'a zalik la ýekadu ýezkur ahaden minel muslimin bi haýrin. Kuran okyýada, o hem dährete gidende, synja gidende, çaý-suwa çykanda birini görse, Eý, falany nätdirip gezip diýip, derrew gybat-töhmete girýär diýýär. Kuran okyp dur ahym, Allaň kelamyny okyýar ahym. Emme bu gapdaldan-da işi nämedi? Pursat tapsa, ony-muny ýamanlamakda. Aýdýan-a, bir towar adamlaň-a özi belli kän kepleýärlikli, gygyryp kepläp otyr, mydam kefiň yzynda. Emma bir towar adamlar daşyndan gözleýäň deý bir az kepleýär-ha. Äslen adam bilen kepleşmeýän ýanaka. Emma ogrynçaja baryp, ýirek baryp aýtmalylygyny-da bilýär, kim bilen gürrüň etmeliligini-de bilýär, ogrynçaja baryp keplänşik bolup, otlar turuzýar-da. Alladan çyn daş adam da şo. Güne bir hatm etmesin, her sagady bir Kuran hatm edasyn, Allaň ýanynda erzişi ýok-da şol adamyň. Indi bir günde Kuran okaýardy diýýär, Kurany Kerim. Hatm ederlerdi diýýär. Emma wagt tapdy ýamanlamana başlapdy. O beýtdirip kesipä, o näme diýip şeýtipdir, o näme diýip şeýtmändir, bu beýtipdir. Oňa aý görsem bir boljakkä, muň ýanyna bardym diýýär. Ýaňky beýik pir. Feneheýtuhu an zalik. Äý sen beýtdirip ýörme diýdim diýýär. Ýekeje özüne sataşdym diýýär. Sen beýtme-de, gije-gündiz Kuran okaýaň, diliň bilen Allaň kelamyny okaýaň, zaýlama-da diliňi diýdim diýýär. Feterekehum weştegale bigaýbeti, fela hawle we la kuwwete illa billahil aliyyil azim. Bir beýik pir näme diýýär? O pahyrym diýýär, men şeý diýdim diýýär, sen Kuran okaýaň, ony-muny ýamanlap ýörme diýdim diýýär. Ony-muny ýamanlamasyna goýdy diýýär, ýöne ondan beýläk mydam wagt tapsa meni ýamanlap oturardy diýýär. Özi nätdirip gezip-ä, özi öz näme, mydam wagt tapsa meni ýamanlap diýýär. Men neştadan şu beýik alymyň agzyna ökünip aýtýan, şu gürrüňleri şol adamlar eşitse bar, şu gürrüňi goýup şi bendäni meni ýamanlap başlajaklar-da. Şu bendäň ruhy şatlygyndan çürim aýtýan. Şu kitabynda 500 ýyl mundan ozal ýazypdyr we dünýä taryhy şuny görüp otyr-da, men hiý bolmasa siziň ýanyňyzda aýtýan-da. Şu gürrüňi eşitse, E, men habardar bolaýyn diýmeli-la. Şol ak nesihat daby, Allaň kelamyny okaýaň, tesbih sanaýaň, mesjide barýaň, hüjrede otyň, gowy adamlara gatnaýaň, pirlere barýaň. Eý, wagan dilime gaýym bolmaly-ha. Şol akyldan, nakyldan, Kurandan, pygambardan mäkäm-mäkäm deliller aýdylyp dur-da, onda-da ötmeýär-de. O gürrüňleri goýakana ýene bizi ýamanlap başlajak-da. Mährum-da, binasip-da. Hiç çäre ýok-da. Hezreti Isa diýipdir-de, ozal eşiden gürrüňiz, kän eşidendirsiňiz. Hezreti Isa diýipdir, Hudaýa diýipdir, gözi ýok adamlara doga edemde gözli bolýar diýipdir. Endamynyň reňgi ýok adamlara doga edemde endamlary reňkli bolýar diýipdir. Gabyrdaky adamlara Hudaý ýaşyla dirilsin diýemde gabyrdan çykýar, dirilýär diýipdir. Emme emme kep gulak asmaýan, kep düşünmeýän adama kep düşündirip bilmedim, şuň delili näme diýipdir. Duaýy Esme Azam okysam dagy ýarýan diýipdir. Şul adamlaň men kalbyny ýaryp bilemak diýipdir. Delili näme diýipdir. Allah aýdypdyr. Şon olaň gursaklarynda men bilýän özüm ba diýipdir. Olaň gursaklaryna ondan üçin möhür basyl. Aý özi bilýän bolsa bolýa-da diýip özüne goýugly ony ýaryp bolmaýar diýipdir. Özüm bilýän ba diýipdir içinde diýipdir. Şu bir adamdan nesihat dagy almaly däldirin diýip bir päli bar-da. Bir adamdan, has-da biz ýaly ýaşy kiçi adamdan nesihat dagy almaly däldirin diýip dagy bir päli bar, goý şo pälinde gezibersin diýipdir. Hezreti Isa we Allaň arasyndaky gürrüň daşy. Mäkäm gürrüňler şular, din gürrüňi. Her agyzdan çyksa-da hak gürrüňler daşylar.